55. rete fıkh müessirler. Nahmaduhu ve nusalli ala Resulil kerim. Dersimiz baraglı mekruhat namaza. Galiben şu cerete 3. cerete bota gerek. Şunun üstüne gurun edik geliyat. O bir muratları ki insanın namazını kemalden çıkarıyor. İçinde günah kaçırık bolýar, emma öwürläp namazı okuymalyyan gurun yok umumi toratında. Bazen bolýar mekruh tahrimi bota o toratın namazı öwürläp okuymaly bolýar. Hop, 16-njy murada bardyk. Namaz okuymaklyk ol bir ýerde ki şonne akidi bar. Akidi bar ýerde namaz okuymaklyk dogurdy. Indi şol akid her ýerde bolsun, balaý ser kilende betne bolsun, ewünde bolsun, ýerinde bolsun, derkol namaz okuymaklyk. Akidi bar ýerde näme mekruh? Şol nisbada haýta akidi goýsan mekruh. Zaly adyň akidi öýde bolsa, settese haramda. Zalı dadın ekidi. O zalı dadın ekidi de set haram olacak bolsa iki tane şert şonu tabulmalı. Allama Şamî rahmetullahi redil muhtar şonu gurun etti. Bira şol ekidi de zalı dadın ekidi. Zalı dadın ekidi yerine o berde ekidi diğer yava, menzere va, canlı datılan taymıl va hulata, canlı datılan ekidileri va, ola kullen behsen hariç olan hiçbir iradi yok yani. Gurrun neme zalı datılan otene. Zalı zatlan ekli öýde bolsa, iki dat şonu tabylda, şu set haramda. Awal başlana Allah Taala'nın yaradanına meňzeş bolmaklyk bar. Allah Taala'nın yaradanına meňzeş bolmaklyk bolsa bir ekide, şil ýa-da olakan bir zat. Erti kıyamatın Allah Tebaraka ve Teala şol ekid çekýän adamlara, tura çekýän adamlara aýtjak da keden şun daşına bejerdiňmi? Daşyn men bejerenmäle dip bejerdin. Sen şuna jan berdi beljek. Şu Hudaýdan mudahat li halqillah diýdi. Allah Taala'nın yaradanına meňzeş edip durýardyny. Şonu Hudaýdan söýýän zady de, şu taýdan ekid çekmekden, çektirmekden şundan gören çekmek gerek. Meger bir zaruret bolsa, şinasnama bolýa, guzarnama bolýa, burada diki döwletin mecbur etdiýe, mecbur çekdirýän ol şu taýda fakat ijazaty bar. Onu da halal boldyk da ýani. Şu doňudyň eti hiç halal bolmaýar. Yani bir wagtda ijazat bar doňudyň etini ýemäne. Bir çöle düşüpdirdin. Hiçbir imana zat yok. Fakat doňuz bar. Sen şu da doňudyň eti men ijazat bar. Halal henidi. Ekide hiç wagtda çekdirmek halal bolmaýar. Meger ýan kyýalap bir muratlar peş gelse, şonu ijazat bar ekide çekdirmek diýer. Ýoksa ijazat ýok yani. Ona şu toratında zaly zadyň ekidi. Ki şonu Allah Taala yaradanda meňzeşlik bar. İkinciden näme? Şonu ullamaklyk tabyldy. Şu toratında seddesi haram bolýar. O hamana hesabet şu pully ekidi bar. Bizim oğlan uşağımızın koynunda da ekidi bar. O zaman kitabında da ekidi bar. Şu toratında ne kadar da ekidi bar. Indi Allah Taala'nın yaradanda meňzeş bolmaklyk şonu bar. Emma aýşany tiýlerlik gamy. Hormat barmy şonda? Ýok. Koynak bol hawan dehelen kerpiye, patu bolsa dehelen kerpiye, we halla bolsa dehelen kerpiye, tiýle hormat ýok. Şu toratında botaşyn günähi ýok. Şon her bir zalylaryň ekidi çekmeklikde Allah Taala yaradan meňzeş bolmaklyga bar. Indi bire tabyldymy haram bolmaklygyna. O bir näme? O biri şon tiýle tabylda şol ekide, şonda ikide biri setde şol ekide haram bolýar. We şol öýde de haram ekid bar öýde de şol ýerde namaz okuymak dogurdy. Çedeň öňde bolsun, ýerinde bolsun, çedefende bolsun. Fakat bir muratda ýerinde goýsan makar. Onda kerahiýet ekidin haramlyk zaýyna, sen şu toratynda bar ahim şol öýde namaz okuymagyň kerahiýeti bar. Onda şu taýdan bar ahim şu hakynda gaty ýöwräme çekmek gerek yani. Indi bir muratla bolýar. Mekke ekidi bolýandyr. Ya Medine ekidi, ancak da olacak ekidi bar, keleçikde belli bilýärmi? Şoňa ulamada iradi ýok diýipdirler. Eger Mekke Medine ekidi bolup şu toratynda olakan ekidi bolsa, adamda görnüpdi, ýene şu haramlyga ýerýär. Ýa-da bäzen görýärdiň mana aşbatxanada bar ahim zinetten çyn bar ahim balygyň ýene bir adam bar ahim ekidi goýupdyrlar. Onu hop edipdirler, ya gupdan tikdiripdirler. Heywanlyň batyn ekini goýupdyrlar, çekipdirler. Oňa näme etmeli? Şu toratynda dokuýuly bolsun, çekýüli bolsun, şoň kellejigini aýyrmak gerek. Majik urda aýyr. Üstünde maşin gitdi aýyr. Kelleni bir dana kagy birat ýapşyrdy aýyr. Şon Allah Taala sen ekidi guplan goýupdyryň tiýle hormat tamyna tabyldy. Şeýdem? Indi Allah Taala'nın yaradandan täşin çykarmasaň, setde haram bolýar. Allah'dan yaradandan çykajak näme bolýar? Şon kellene näme bolýar? Bir tawri etmeli şonu ki şo bilen ýaşap başarmaz. Matlyk bolsun da. Sen şu atamanyň şoň hakynda ne? Eneň akly bolsun.
Ataň aktyp bolsun, ustadyň aktyp bolsun, piriň aktyp bolsun, her kim aktyp bolsun. Şol set haramlar. İmam Azam rahmetullahi aleyh öýdi. İmam Tahawi rahmetullahi aleyhin öz kitabynda Allama Tahawi rahmetullahi için sırahaten getiripdir. Keşi İmam Azam rahmetullahi yanına hemme ekildir haram. Ama fakat instadı var bir gurulma yan suratında da tile hormat tapılsa o şu suratında var Allah yardım eder bolsa set haramdır. Fakat indi gaat durgada bir surat var. Halinde ekid var. Patunda ekid var. Indi Peygamber Hudaýyň aýdan kep var da ki her bir öýde la yedhul melaiketu ferişler girmeýär ol bir öýe kenäme şonna itba ýadynäme ekid var diýipdir. Peygamber her öýde ekid bolsa şolaya ferişler rahmet ferişler girmeýär. Şola toga gelmeýär şola. Sen halinde ekid var defelek edip ýerdin, patunda ekid var defelek edip ýerdin, dogry gün ekerçilik ýok. Emma ýene de rahmet ferişlerin girmelerine sebepdi. O da sen kuş etmeli, patualamızda yeni vademde hatta imkan şu da ne gerek ayırmaklık gerek. O şu turatına şunu muraat etmek gerek. Qeynat hatta bu bidatlar yani bizim adamda beter bir odağa gidiyordu. Katır güne karşı getiriyordu. Botperestin evveli şundan başlattı. Ekiden başlattı. O şu an Türkmen Sehra'da eyni şilatı bolup var ya. O men dotluğundan tuttu köçekte. Onda köreköller var. Ayallığının öğde ihtiyacı ya da. Orada toğu geliyen niye? Falan tatın ekildi o. Sondan dileyen niye? Sen Huday'dan diledik diye. Kadem be kadem var yaşın. Şimdi şeriat haram ediptir bir daha değil. Yani haram ediptir. Peygamber aleyhisselam hakim zattaş. Geçen ummatta da botpersi şey dikkattır ara. Yuvaş evvel yaxşı adamları öldürtürler vet diye, Yağus diye, Ya'uq diye, Nesr diye, Siva diye. وَلَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدَّ وَلَا سِوَاعُ وَلَا يَغُوتَ وَيَعُوقَ وَنَسْرَ geliyor. Kur'an'da 5 tane botun adı geliyor. Şu 5 tane bot Allah'ın velisi mistik şola. Ölelerinden sonra şeytan gibi gösterip alıp, gurrun talıp, yoğala uğradıp, ekini çekin, palan edin. Sonra o nesl barakımın yorsun muceteme mecerdir. Sonra bu muceteme meçhid edip, sonra nihayeten meçhidde barakım. Ay namaz okumakta gerek yaşlılan öyle meçhide getirin Hudaý tarafından Allah Teala'nın meçhide gelen şahitçilik böyle bardat deyip şey deyip yoş botperesi başlattı. Tamam vaaz etmeyen doktorlar. Şidatdan hatari kıyınan takda bizim Türk meselemi kurulu. Dükkanı var yardım. Fakir kalasa am bilene. Kim ki ulaşanı bilene fakir. Ulakın burada deyip bulakın burada deyip. O men şunu aytýandan 60 yaşından neçe wagt sonra kadim zamanla aýdylýardy. Ki her öýde akıl bolsa namazda orada diýip. Eşitdin mi? Eşitdim hava. Ona sen ne takdirini ekden koyyan? Bahurunu ekden koyyan. Bu sabını ekden koyarsan. Teadamın bir hürmet bejeripdir de bir gaptal Kur'an, bir gaptal Allah'ın takdirini ekden otdur. Ki tarap cöret etmesini hep vermek diye. Onu ne etmeli soruyor. Hiç etmeli şey yok. Qawluq bilen akbariyat toplamaly. Yok da bir defelenmeyecek yerde gömüp koyamın. Sonra Kur'an ettirdi da. Eğer gaptalını Kur'an olmasa ne mi? Yırtıp da varan kenara koymak gerek kullan. Sen de albüm çektirip Murat'ta var bilmeyeni. Cavan vaktinde, doğa koyup durun öýünde. On şol var öýde taklamaklyň setdese haram var. Fakat şunasnama, gözernama şoňa men satdyr. Gyndan hatda Türk meselamyda şoňa hakynda kän ýanysyklar bar. Bilmedim, şoň ýerde nirek barar. Allah Teala rahmetin. Ajip bir zat da şu adet habet. Başga manatyk ehli sünnetde ehli sünnet roşd etýär. Emma biz Türk meselamyda roşd edene. O men belüşden bir däne Ustadan bir gurunda şuramızda nevet derset bidgatları bölüşten ahna ayırdık diye şu gursanı var. Nevet derset de şu ayırdık diye. Ne formu şuna ayırttırlar? Her bizimkiler ayrılan akla. Muşkil nerede hocam? Muşkil nerede? Muşkil hakkı bilyen ulamalan hakkı amel etmesilerinde. Amel edene akla. O biliyor amel edene akla bilmeyen etpiye o şiirde yatan yerine böyle vehhabi deyip. Neyem? Şey deyip bari hakkın başa şak bulu. Bu dersi bolly. Allah Teala kabul etsin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.